Salam mehriban adamlar. Men şu goşgyny ähli inelerimiz üçin yazdım. Sebebi yurtdaşynda işläp ýören Türkmen halkymyzyň, ýigitlerimizin, gyýzlarimyzyň, ählimizin, enelerimizin gözü ýolda açan giderkä diýip şol üçin şu goşgyny enelerimiz üçin yazdım. Dinleň, lezzet alın. Saçına ak girin, çal saçlı eni, aşağı garap ýörep barýar çiğil bilen, yüzünde ne gülkü şatlyk görünýär, mellekde işleýär her gün iyir bilen. Hanha ene otyr oýlanyp, pikir edýär, kalba düşýär dowullar. Eger birden ýanym ýere beräýsem, desedimi görmeýän galar owullar. Komşularına gurrun verýär naýynjar, giýjelerine gözün yuman halaty, eni diýip dervezeden gelýärmiş. Moskwada türkde ýören balasy, göreşleri kütelipdir gaýgydan. Giýje gündüz şol ýollara garap ýör, oğullarım haçan gelerkä diýip gidenlerden, gelenlerden sorap ýör. Hiç alady etme mehriban enim. Allah'ım kömek eder her bir kuluna. Eger ata vatan kucak açaysa, torunarlar her kim öz ocağına.